4-nji maýda Türkmenistanyň Lewap vilayatyna ýene-de güýçli ýağış ýagdy. Mundan bir hepde ozalky weýrançylykly apy tupanyň netijelerinden doly dikilmedik ilat Nowatdaky kynçylyklara duçar boldy. Azatlyga gelip gowşan videolarda duşenbe gün ýüze çykan harasatyň güýjüni, hatardan çykan ýollary, kökü bilen gopurylan äpi dagaçlary, sandan çykan elektrik diňlerini, ýere gaçan üçekleri, seýle-de köçelerde çaýkanyp duran ýağış tuwlaryny görmek bolýar. Azatlykda bu ýagdaýlary açaçan görkezýän bir näçe video bolsa-da, Türkmen hopsuzlyk güýçleriniň internetde harasatyň netijeleri barada ýazgylary paýlaşan adamlara basys görkezip başlandygy sebäpli, ýazgylary uradan adamlaryň şahsiýetini aýan edip biljek videodur suratlary çap etmekden saklanýarys. Azatlyň yerli habarçylary 4-nji maýdaky we 27-nji apreldaky harasatlaryň netijesinde üçeklerini ýelin gopuran ýaşaýyş saýlarynyň içine ýağış tuwlarynyň girendigini gürrüň berdiler. Azatlyga ugradylan bir videoda Türkmenabadda ýagynyň ertesi güni, ýagny 5-nji maýda adamlaryň öýlerinde ýygnanan ýağış tuwlaryny jamdyr bedireler bilen çykarýandygyny tinlemek bolýar. Zaýlaryň içi bilen birlikde şäheriň tas ähli köçelerini hem ýeni suw bastı. Zeýkes kanallarynyň ýoklugy we ýürüýte nasoslarynyň işledilmänligi sebäpli ýağışyň suwy ýygnanyp köçelerde çaýkanyp dur. Şäherde käbir ençematly jaýlar hem çökdi diýip Azatlyň habarçysy 5-nji maýda gurrun berdi. Bellemeli ýere mundan bir hepde ozalky adam pidaly harasatda hem bolşy ýaly Türkmenistanyň häkimetleri we mediasy bu weýrançylykly tupan barada hem kelam söz aýtmadylar. Ejir çekin ilat häkimetlerden harasatyň netijeleri bilen görüşmek üçin häzir küneçelini hem himayetin ýokdugyny aýdarlar. Azatlyň ozalda habar berýän ýaly häkimetler ilatyň weýran bolan jaýlaryny dikeldip bilmegi üçin guruluş teristleriniň getiriljekdigini aýtdylar-da, bulary adamlaryň özleriniň satyn almaly boljakdyklaryny hem duýdurdylar. Şol bir wagtda Türkmenabadda onsuz hem gyçylyga öwrülen ady karytlaryny tapmak hasym kynlaşdy, olaryň bahalary da barha kymmatlady. Azatlyň Türkmenabaddaky çeşmesi döwlet dukanlarynda zerur harytlaryny tapdyrmaýandygyny aýdyp, häzir bazarlarda çöreň bahasynyň 10 manada, 2 litrlik ýagyň bahasynyň 80 manada we 1 kilogram unyň bahasynyň 10 manada ýetendigini habar berdi. 5-nji maýda Azatlyň habarçysy soňky öwsün güýçli ýelde Türkmenabaddaky dermanhanalaryň birinde aýnalaryň döwlendigini, onuň içindäki zatlaryň bolsa ogurlanandygyny hem gurrun berdi. Türkmen hökümeti adam pidalaryny getiren weýrançylykly harasat barada resmi gynanç bildirip beýanat ýaýratmady we ejir çekenlere berilýän himayetler barada da resmi maglumat ýok. Bu ağırlykda halkara hukuk toporlary Türkmen häkimetleriniň hilakçylykly apy tupan barada häzir küneçelini dymyslygy saklap gelýändigini tanqidlediler. New York'da yerleşen Human Rights Watch guramasy 4-nji maýda beýanat ýaýradyp Türkmenistanda azat mediýanyň ýokdugyny belläp häkimetleriň Lewap we Mary vilayatyna gelen hilakçylykly apy tupan barada maglumatlaryň syzyp çykmagyny öňüne almagy hem finansiýandyklaryny nyktaýar. Gurama Türkmen häkimetleriniň sebitlerden gelýän maglumatlary çäklendirmek urundaky finansiýaklarynyň netijesinde hilakçylygyň asyl gerimini kesitlemegiň hem kynlaşandygyny belleýär. Azatlyň çeşmeleri weýrançylyklar bilen bir hatarda apy tupanda azyndan 30 adamyň hilak bolandygyny, olaryň köpüsiniň çağalardygyny hem aýdarlar. Human Rights Watch guramasy Türkmen häkimetleriniň öz sebitlerinde bolup geçýän ýagdaýlary video alýan adamlara awlamak bilen meşgullanmaly däldigini, häzirki pursatda ejir çeken adamlara badawat himayet bermelidigini belleýär. Bu ağırlykda dasar ýurtlardaky Türkmen aktivistleri we opozisiýa toporlary Türkmen häkimetleriniň tebii harasatyny ejir çekenlere himayet berip başlamalydygyny talap edip Change.org web saytynda petisiýa çap etdiler. Howa maglumatyny gözegçilik edýän Media Jurnal internet nesiriniň maglumatyna görä, bir gece gündüziň dowamında Türkmenabada 48 mm ýagyn ýagyp bu ýyllyk normanyň 35,6%-na deňdir.